Moskvada alimler we aktivistler döwlet dumasynyň öňünde protest geçirip Russiýanyň Ilimler Akademiýasynda amala asyrma gözüňünde tutulýan reformalara garşy nägileligini bildirdiler. Duma häzir Ilimler Akademiýasyny ýürüýte federal idaranyň gözüçiligine geçirmek baradaky taslama garaýar. Alimler bu özürtmäniň netijesinde ilmi işlerdäki kontrolly öz ellerinden gidererler diýip howatýr edýärler. Täjikistanda ýurdun 3 sany syýasy partiýasy 6-njy noýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna özleriniň dala şäherlerini hödürlediler. Islam Galkynyş partiýasy aktivist we aklawçy Oýnyhol Babanazarowa ses berdi. Babanazarowa Täjikistanyň prezident hökmünde dalaş etjek ilkinji aýal maşgaladyr. Qazaqstanda adalatyň hatyrysyna atly hasaba alınmadyk opozisiýon partiýanyň wekilleri Almatynyň sud binasynyň öňünde sud ulgamyndaky korrupsiýa garşy protest geçirdiler. Demonstrantlar Nursultan Nazarbayewa açyk hat okap, onda ýokary derejeli 2 resmini wezipesinden çetleşdirmegini soradylar. Aktivistler protest mahaly başlanan guruluş işleriniň ýürüýte matlap bilen olaryň sesini semetmek üçin gurnalandygyna aýdýarlar. Tatarstanda 5 sany aktivist öz edara binasynyň satyga çykarylmagyna garşy açlyk elan etdi. Kazanda ýerleşen Tatarstanyň jemgyýetçilik merkezinde ýaşlar guramalary we tatar dilini öwrenjiler üçin ýer bölünip berilýärdi. Açlyk elan edenler ýerli häkimet munyň üstü bilen tatar dilini gorap çykyş edýänlere garşy kampaniýa alyp barýar diýip belleýärler. Kosovada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy türli din akymlaryň arasyndaky çydamlylygy berkitmek üçin ýürüýte konferensiýa gurnady. Musulman, ýevrey, protestant, katolik we pravoslaw din akymlarynyň wekilleri özara düşünişmegi üstürmek ugrunda maslahat etdiler. Siz Adatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanyşyp boldunuz.